Fizikada bu temamız tiyirlik ve tiyirlenmenin tapawdy. Araňyzda injener boljaňyz, badyr mehanik injener we belki fizika bilen baglanşyk elektrik injenerçilik tapawdy ýok. Hukman bilmel suratda, ýa tiyirlenmegiň nämedigini hukman suratda bilmel. Mesela bundan soňky güýç bolsun, batyş bolsun, ýeriň dartynma kanun bolsun, köp zatlar tiyirlenme bilen baglanşykly. Şol sebäpde tiyirlik we tiyirlenmegiň tapawudyny düşündirmegi ýene bir gerek makul hasapladyk. Geçen temamızda da var. Siz autolog sürýän bolsaňyz size mälimdir ýa-da autolog oýunlaryny oýnaýan bolsaňyz şuýda size tiyirlik gorka diýen bir enjam bar. Şuýda tiyirlik gorka diýen. Gorka diýen. Şu ýani autologyň duran wagty 0 kilometr tiyirlik. Ýani şeýle gidýär, soň uran wagty 20, 40, 60, 80 şeýle alyp gidýär. Ýani şuýda 200 gorkalyk şu autologyň iň maksimal tiyirlik 200 kilometr sagat. Yani aýdyşmaýaly bärde tiyirlik kilometr sagatda. Kilometr sagat. Sagatda kilometr. Bu duropçylygyny bilýäňiz, ýa kilometr bölmek sagat rasional sanlardan geçdik bunu matematika bölümimizde. Indi şu taýda, ýagny şu gorka diýen tiyirligi 120 ýakyn 120 kilometr sagatda diýeli. Ne bärde de gorka bilen kilometr hour. Bu inglizçede kilometr sagat diýmek. Şu taýda ne? Dowam edýäs. Siz şu taýda A nokotdan nokotda dur diýeli awtologyňyz. A nokotda dur. Ýagny duran wagt awtologyňyz bärde şeýle gyýşarak boldy. Esasat düşünseňiz bolýar. Ýagny şu awtologymyz şu taýda dur. Gözeňe getiriň. Duran wagty näme bolýar awtolog? Tiyirligi 0. 0 diýip alýan şu taýda tiyirligi. Soňra urap başladyňyz. Şeýle urap başladyňyz. Ýagny 20, 30, 40 awtologyňyz näme diýär? Tiyirlenýär. Adyndan belli bolşaly tiyirlenip başlady ýani. Tiyirlik däldi, tiyirlenýär. Tiyirlik belli bir tiyirlikde duran awtologyňyz bärde 0, soň 20 tiyirlikde, soň 40 tiyirlikde bärde 50 boldy. Tiyirlenýär 90 boldy. Gitip barýaňyz we uzak ýol geçdiňiz bilen şu B nokodyna gelen ýeteňizde diýeli B nokodunda da tiyirligiňiz siziň 100 kilometr bolsun. 100 kilometr sagatda, ýagny ýanky awtologda görýän tiyirlik gorka diýen adyňyz 100 gorkadyr. B nokodyna geldiňiz. Birdenem siz öňüňizde diýeli şu taýda C nokody bar. Şu taýda bir belgi gördüňiz. Näme belgi gördüňiz? Şeýle bir belgi, içinde de 60. Şeýle bir ýol hereketiniň belgisi bar, 60 gorkadyr. Siz onu şu taýdan gördüňiz ýa, şu nokotdan gördüňiz. Şeýle siz näme etmek bilen bolýaňyz? Tiyirligiňizi peseltmek bilen bolýaňyz. Tiyirligiňizi peseltmek bilen bolýaňyz. Näçe ýetirdiňiz tiyirligiňiz? 60-a ýetirdiňiz C nokotunda. Ve dowam etdiňiz C nokotundan D nokodyna şeň aýdal uzun ýol dowam etdiňiz. Siz şu taýda D nokodyna şeň 60-da etdiňiz. Sebäbi size 60-dan ýokary tiyirlik gadagan edilen. Tiyirligiňiz näme boldy bärde? Azalmadam, artmadam, durnukly tiyirlikde etdiňiz. Indi şu taýda tiyirlenmäni formulasy bilen aňlatyp şu taýda göreliň. Bärde adatça biz bilýäs şu taýda tiyirlenmämiz artdy, ýagny 20-40 geldi. Bärde tiyirlenmämiz peseldi, 100-den 60-a geldi. Bärde tiyirlenmämiz 0. C bilen D nokot. Näme üçin 0? Sebäbi hiç tiyirlenme ýok. Şol bir durnukly tiyirlikde gidildi. Indi şunu aňlatma, hasaplama bilen hasaplap şunun şu taýda artandygyny bärde azalandygyny bärde 0-a deňdigini suwd edelim, gorkadalım. Tiyirlenmämiziň formulasy biz A bilen belleýäs. Bärde delta V paýlanan wagt T wagtyň üýtgemeli. Delta T diýseňiz bolarmy? Delta siz häzir gorkaçyk. Delta diýmek soňky tiyirlikden başdaky tiyirlik aýyrtmak diýmek. Ve soňky wagtam şoň ýaly. Wagtam T diýip belläýin. Ýa-da T2 aýyrmak T1 diýseňiz bolar. Man wagtyň üýtgemegde A bilen B nokada aralygynda siz 1 sagatda geçdiňiz diýeli. B bilen C nokada aralygy 1 sagat däl, aýdaly siz 0,25 bolsun.
0.25 saat bolsun. Çeyrek diýle başgaça 4'den 1 saat diýseňizem bolar. Yani bu onluk drop anlatılışı, bu da drop anlatılışı. Matematika bölümünde seyretip bilersiniz. S bilen D nokta aralığına da yeni de 60 km saatlik bilen uzun yol yürüdüňiz, 1 saat yürüdüňiz diýeli. Takminan 1 saat yürüdüňiz. Şimdi bizim şu A bilen B nokta aralığımızda wagtymyz belli, B bilen C nokta arasyndaky wagtymyzdan belli 0.25, C bilen D nokta arasyndaky wagtymyzdan belli 1 saat. Şimdi A bilen B nokta diýip alýan, A, B. A, yani A'mız tiyirlenme diýmek. Şeýle gorkadýan, näme üçin strelka bilen gorkadym? Tiyirlenme vektor ulluk, yani vektor ullugyň hem tarapy aňladýar, hem özüniň ölçegi birligi bar. Şutaýda, men şunu. Ilki şunu tapýas. Tapaly. Dowam edýäs. Şutaýda soňky tiyirligimiz näme? Şutaýda biziň B nokatynda, A bilen B nokatyndaky tiyirlenmeni hasaplamaly biz. Onu şutaýda ilki soňkyny aýyrjak bolsak, B nokatyndaky tiyirlenmämizi, soňky tiyirligimizi 100. Şundan aýyrýas. A nokatynda tiyirligimiz 0. Başlan tiyirligimiz, yani tiyirlenme diýipdim. Şu tiyirlenmeni hasaplamak üçin B nokatynda 100, A nokatynda 0. 100 aýyrmak 0 gaýtgaça. 100 aýyrmak 0. Yani soňky tiyirlik aýyrmak başlap. Wagtdan başda şutaýdan A nokatyndan B nokatynda ugranyňyzda jemi 1 saat geçen bolsa, ütgen saat wagtdan 1 saat diýip alýarsyz. Yani berde şutaýa çenli 1 saat boldy, berde aýdalsyz. Wagtda düşünmek üçin näme düşünseňiz bolar? Şeýle bir saatyňyz bar, saat bar diýeli. Saatda sekundamer diýip eşitdiňiz, şu sekundamerimiz 0,0 gorkatdy şutaýda. 0,0 gorkatdy. Soň şonu bassaňyz B nokatyna geldiňizde siň sekundamerin 1 sagaty gorkatdy. 1,0,0 mysal üçin diýende netijede A bilen B aralygy näçe boldy? 1 boldy. Ýagny şutaýda 1 aýyrmak 0 bolýar-da. Wagtdy düşünmeňiz üçin şeýler gorkatdy. Indi deňdir. Şutaýda 4'den 1 men aýraýyn size bulaşdyrmasyny. Deňdir. 100 A nokatyndaky tiyirligimiz hem 0 boldy biziň. 100 aýyrmak 0. Täzeden gaýtalaýan B nokatymyzda 100, A nokatymyzda 0 tiyirligimiz. 100 paýlanan 1. Deňdirem jogabymyz hem 100. Plus 100. Yani 100 diýmek 100 diýdigimiz bu ýagny artypdyr, plus çykdy, artypdyr diýmek. Indi bu B bilen C nokaty aralygyndaky tiyirlenmämiz hasaplaly. A, men şutaýda ýene B, C. B'den C tarap. Men berde ugram gorkadýan vektor ulluk bu tiyirlenmämiz. Deňdir V soňky aýryanam tiyirlik başdaky paýlanan wagt. Deňdir. Şutaýda soňky tiyirligimiz näçe biziň? C nokatyndaky tiyirligimizden B nokatyndaky tiyirlige aýyrýas. C nokatyndaky tiyirligimiz 60 km/saat biziň. 60. Aýryanam B nokatyndaky tiyirligimiz näçe? 100. Bölýänem 0,25 saat. 0,25. Çeyrek. Deňdir. 60'dan 100 aýyrsak minus 40 bolar. Şunu ýatdan çykarmaň, täze 60 100'den kiçik minus bolýar. 0,25 biz 4'den 1 diýip alaly şunu. Täze %25. Şunu 100'den 25 bolýar. 25 bolsaň 1, 125 bolsaň 4. Bu rasional sanlardan terip bilersiňiz, bu x galýar. Garaz 1'den 4 deňdirem. Minus 40'ı 1'den 4'e bölsek, minus 40 bölmek 4'den 1. Yani o da köpeltmek geçer. Minus 40 köpeldilen 1 yok, 4 ýokary geçer, 1 aşağı geçer. Deňdir. Bu minus 160 bolar. Ne bärde şeýle bölmegimiz köpeltmek geçdi, 4'ümüz ýokary, 1'imiz aşağı. Hem bärde matematika minus. Görüşüňiz ýaly B nokatyndan C nokatynda biz başda da aýtdyk tiyirlenmämiz azalýar diýip. Bärde de minus alamaty
çıktı. Şu minus alamatı ýatdan çykarmak azalya diýen many berýändir. Minus alamaty. Indi men C nokadyndan D nokada aralygyny hasaplanjak. Men şular aýyrýan. Şu taýlardan aýyrýan. Tirlenme A bilen belen C'den D nokada aralığında bir tirlenmemiz yok dipdik. Şonu anlatma bilen anladalyň, dogrymy düşünelim. Deňdir. Soňky tirlik aýrýas başdaky tirlik paýlanan wagt. T. Deňdir. Soňky tirligim näçe şuýda D nokadynda? Elbetde 60. Başda näçe C nokadymyzda? O ýerde de 60. Onda näme diýäs biz 60'dan 60 aýrýas. Paýlanan wagtymyzdan 1. 0 paýlanan 1. 0 1'e bölsegem 0. Şuýda ýatdan çykarmak 1 0'a bölüp bolmaýandyr. Men şu näme bilýän 1 0'a bölüp bolmaýan matematikada ýöne 0'y 1'e bölüp bilýärsiz. Araz jogabymyz biziň 0 çykdy. Tirlenmämiz bärde 0 diýdige, ýani tirlenme bolmandyr.